Assalamu alaykum mehriban dostlar, hormatly tomoşaçylar, gaderli kino muştaklary. Ýadyňyzda bolsa 2017-nji ýylda türkmen kinosyna bir täze bir döwrewap stilli diýip aýdyp biler. Kämillige ýol adly täze film tomoşaçylara ýetirli we bu filmim ören bir gyzykly pursatlar bilen, dartgynly wakalary bilen kino muştaklarynyň arasynda uly gyzyklanma eýe boldy. Şondan 7 ýyldan soň Kämillige ýol ikinji adly täze film özüm öňküden has bir gyzykly, dartgynly wakalary baý film ýene-de kino muştaklaryna ýetirildi. İşleme katıdan çıkma. Indi biziň şuňky guruldaşlygym şol iki bölümdäki baş gahrman Gaýsy Atabaýew bolar. Guruldaşlygyň dowamynda da şo filmdäki gyzykly pursatlar barada, film düşürüş pursatlar baradaky bir öňe gyzykly gurulmalar bolar. Gaýsy ilkirene hoş gördük diýesim gelýär. Adam üçin aslında men köplenç bir aýdýan zadym bar. Adam üçin iň gymmat zat wagtyny bize sarf edýän üçin şu pursatda tomoşaçylara sarf edýän üçin hem ulaqar minnetdarlyk bildirýär. Sebäbi men sarf etmän bilmedim. Sebäbi şu kino arada nire baranda, nirde bolanda, köçede, ýyzda, garnaşlaň, dostlarlaň şu kino arada gyzyklanýan köp soraglar berýärler. Şo soraglaryň ählisine hem de şu taýda jogap berjek. Islenlik zadyň başy bolmaly. Awa. Kämillige ýol filmi 2017-nji ýylda birinji bölümi halk köpçülige, tomoşaçylara ýetirildi. Özüm bir diýsem bir täze görüş bilen film döredildi we tomoşaçylaryň arasynda şeýle bir uly gyzyklanma eýe boldy. Indi berjek soram aslında Kämillige ýol filmiň düýp bir ideýasy kimiki? Düýp bir ideýasy elbette rejissör Batır Batyrow. Ol biz näle duşdyk Batır Batyrow bilen nädip tanışdyk. Ikimizem Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny utardyk. Men sportsmen, ol rejissör. Men okudan daşary urt ýarşlaryna gidýän, daşary urtda altyn medally, baýrakly orunlary eýelek gelýän. O her birinji gün ýygnak bolýardy institutda. Şol ýygnakda da öňe çykaryp şo medalymy gowşurýardylar maňa. Şonda indi Türkmen Döwlet Medeniýet Instituty üçin täzelik bolup biler, ýa-ni altyn medally geldi, daşary urtda birinji sportsmen. Şonda Batyr geldi ýanyma, tanandyk birek-biremedi. 2017-nji ýylda däl, onda ýam irrak 2014-nji ýyl teorik bardyr. 2014-nji ýylda ýanyma geldi, dedi: "Men Batır Batyrow, men rejissör" dedi. Boldy. Gün gelişine. Ondan men dedi kino aljak bolýan dedi. Öňden näri ardym dedi, men kino ýankaly baý drama, ýankaly urşly drama kino düşürjek türkmenlemede birinji gerek dedi. Sportiw drama bolup gidýärdi biziňki ýanky. Bolýar dedim. Kiçilikde men gaty köp arzu edýärdim. Iň uly arzularym biri kino aktyor bolmakdy men. Daşary urtda oýnaýan, baý stilak oýnaýanyň kinosyň ähletini gördüm. Hemmesini gördüm men. Ben etaty ýanky çağalykdan her bir adam göz kumir bolýar. Men hemme zatdan beter näme? Birinji arzum dünýä çempionu bolmak. Ikinji arzum men şol hükman aktyor bolmaly. Men görýän adamlar, men kumirlam, şolaram sportsmenler, sportsmen bolup aktyorçylyga geçip giden adamlar diýip men jeýle düşünşüm batda kiçik wagtym. Onda men sportsmenlikden şeýdip men aktyorçylyga geçip giderin diýen düşünje bilen men Medeniýet Institutyna okuýardım. Indi näme diýler? Hemme zat tötenleýinler, hemme zatyň ötebe we tötenleýinler. Men şu institutda barmagym tötenleýinler, men ýankaly sportsmen bolmagym tötenleýinler. Men sportsmen bilen ýanky aktyorçylyk sunatyn ikisini garmagym. Umumyň ondan şu zatlardan tamam men indi ýanky gurrunga gaýdyp gelýär, Batyr men gönmül bolýar diýdim. Men ýa Batyr gelip ýan kino düşürjek diýdi, men ýa ýanky zatlar gödüm gelip ber, uruş. Umumyň şeýdip bolýar diýdik. 2014-nji ýylda bolýar diýdim. 2016-njy ýylda syýamka başladyk. 2 ýyl soň
2 ýıl gerek boldy. Pikir jemlemäge. 2 ýyl gerek boldy. Pikir jemlemäne, Batyr Irfan ssenariýasyny ýazmagyna 2 ýyl gerek boldy. Ondan 2016-njy ýylda başladyk söýümkalaryny Kamilli ýoluň birinjisinden gelip çykyş şonda boldy. Olam biziň paýtagtymyzda ýa-ni 2017-nji ýylda Aziýada geçirilmegine münasip etdi, düşürdük şonu. Sport barada diýip. Ondan 2017-nji ýylda ilkinji gezek efira berdiler. Şeýde ýaýrak gitdi. Birinji bölümi. Meni ýadyma düşýär 2017-nji ýylyň dowamy bolmaly. Ahmet bilen Ahmet Ýazmamedow. Kamilli ýoluň birinjisinde sana ses berdi o. Ine aýtmalar. Kimiň ýanyna bar, kim gör aýtyn men ýanyma. Näme üçin öz sesiň däl? Birinji soraw şu. Men bilemok diýen. Men rejissörum bar, rejissör näme diýdi, men şonu diýen. Rejissörum bilemok, men guruluşum halabat. Yok, aktörlere berdiler. Ýa-ni teatralny aktörlere berdiler diýdi. Birinjide de başga bir berdi, ikincide de başga bir berdi. Bilemok, ýöne birinji hemije de berilýän soraw näme üçin öz sesiň däl? Men tanıyanlar da bilemok, tanımayan. Sonra kinostudiya Ahmet bilen bile vardım ben. Ahmet'in yanına baramda şonu gördüm ben diýjek bolýanym. Bir epizodyny ses vermäni bardy bolýan. Batyr famma çotayda ýa-ni ýağış durqa urşan sahnaňyz bar. Şol epizody görkezdiler. Gaty odan ol diýip öldürüm şo wagt gaýtalap görýär rejissörüň özü şoňa aşyk bolup diýjek bolýar. Menim görýär men ýa yani bir täze bir derejede yani ýa ösüş bar diýen kinosyny otymyzda turýar. Şolam ýa-ni boldy. Ýagyşly hakna diýip adamdan keletne bardy. Şondan soň men Ahmetden kän soradım. Näçe soradım kino çykdymy diýip. Onu ahir ýaýlyma gidip başlady diýdi. Kino taýýar boldy, ýaýlyma gidip başlady diýdi. Ýaýlymda gördüm. Hakykatdan başdan aýak gördüm benim. Ene bolýan has bir täze dereje begendim hakykatdan. Inniki soraw, ikinji bölümü çykarmagy näme üçin 7 ýyl sarp edildi? Ya aslında ikinji bölüm ya planla ýokdy, meýilleşdirilmeýärmi? Planla bardy. Köp gürleşýärdik. Haçan görüşsek, şo ikinji barada gürleşýärdik. Planla bardy. Ýöne bilemok näme üçindir düşürmedik. Bilemok diýip ýankyalak. Her kim öz işi bilen başaga ýolly. Ondan soň okuw oturdym, ondan soň gulluğa gittim. Gullukdan soň ýankyly Taekwondo ITF milli merkezine ýol baş edip berlediler. Ondan Taekwondo milli merkeziň ýanky turganlaryny şo biziň Taekwondo görnüşüň, sport görnüşüň boýunça ýarşlara kän gitdik. Onu östürmek köp işler alyp bardyk. Şeýdip şo sebäpler bilen düşürmesi galy. Aslında da düşürjek geldi. Ýende düşürüp men ýanyna sebäbi geldi Batyr ine şu kino ikinjisini düşürüp başlamak geldi ýanyma. Hakyky bolanat. Batyr dedim. Gaty görme dedim ýöne benim boýnumda bir uly edara, uly bir wit sport bar dedim. Şonu biz östürmeli, gallyrmaly dedim. Ýanky ýaş ýetip gelýän ýaş turganlar, uly turganlar ýanky geljekki ýurdumyzyň awraýyn gallyrja oglanlar taýynlamaly dedim. Men dedim ýetişmeýän dedim. Üstüne özüme turganlyk geçýär. Hiç ýyl ýetişmeýän ýagdaýymyz ýok diýip şeýler äp boldy. Son pikir edýän. Biziň düşürjek bolýan zatymyzam şu östürmege girýär. Misal ýa-ni ondan wagtymyz gitdi-de biz şu östürmege wagtymyz gitdi. Men bir daha bellek geçeýin, ýa-ni birinjini düşüremizdi, ikinjini düşüremizdi. Tarihte men öz pikirim şu biziň çağalanmaz, agtyklanmaz görüp men atam şu kinoda düşen oglan men atam diýer ýaly tarihte ýyl galsyn diýip etdik biz aslında edemizde kinonun birinjisinden şu wagt ikinjisinden şu niýet bilen etdik edemizde. Şeýdip ondan pikirimizi jemledik-de netibedenden bir näme pikirimizi jemledik-de başladyk filme düşürüp. 7 ýyl soň
Ýankyal sebäpler boldy ýöne 7 ýyllap, näme sebäp boldy diýene 7 ýyllap ýankyal sebäpler bolup geçip gitdi. Düşünükli. Indi şu ikinji kämiligi ýol 2 jemi näçe wagt aldy ýazgy pursatlary? Sahnalar kynrak. Öňden gören bolsa, sahnalar kyn. Ondan soň ýankyal adamlary ynanlarjy etmek üçin hemme zat etdik. Ana näýse idil Hollywoodda düşürilen ýaly edip bolanok hemme zat etdik ynanlara ýaly adamlar. Şo realny şo zat bolup dur, ýaly şo urşor diýe. Aslında da ýankyal bizimkiler näme diýler? Hindi kino meňdeşde eldiýmek üçin ýankyal degirmeli ýerler hem boldy. Degir ýa. Hakykatdan degir ýa. Hakykatdan degen ýer. Emerde de hakykatdan. Köp ýerde hakykatdan. Hat ağırly ýerden birinjisinde boldy. Haýsy sahnasynda, niragynda? Birinjisinde hakykatdan degdi. Kän degen ýerler bar. Indi diýjek bolam. Kumirle ma diýdiň, Jackie Chan jetdi. Jackie Chan'ın plança ýerine plança düýgü wadi. Ol realny indi ol ury beni ýam realny ol. Umuman diýjek bolam. Serem näme bolsa, şo ýanky söwüş turmat bilen baglanşyklar film. Onuň şo söwüş bilen baglanşyk sahnalarym bar. Şo ýerde birden olmasa birine bar gatrak. Bilmän. Bilmän dege. Häzir biz öňüne repetisiýa diýär, düzýär, o emme zat aňsak däl. İlki onu oturup düzmeli. Söwüş sahnalary oturup düzýän, zally, pastaýany turganyşyk edýän, turganyşyp şo zatlar düzýän, sen birinji gelýän, sen ikinji gelýän, sen şeýip urup, sen beýip urup durkan, şeýle eýýäm, sen şonu urongdan soň sen eýýäm gelmeli. Sen şo taýda awtomat şo momentinde sağlamasaň ýöne kadr gaýlanıp durýar, ýöne köýje masal şo. Ona pastaýan ýankyl hemişe turganyşyk hemişe şol bir adamlar bolmalylar ýankyl. Şol bir adam däller, ýanky urlyanam, uryana öz wagtynda urmaly, urlyanam öz wagtynda gelmese, ikisini jemlemeseň urşly sahna bolanok. Täden şu taýdynda var, paýza şunun aňarsyny täden alýar. Ýok, onnal bolanok. Ona ni professionalny bolýar, ni professionalny näme gerek. Biz ösmegiň ýolunu. Biz ýokary gitmeli, ni professionalny dip aşağı gitjek bolsaň, uça wagtyny gidermän men ýanky sport ötürjek diýip gara çekilip durýan mene. Indi nirlerde ýazgy dilli? Hemmämide ma'lum bolýaly, film Oğuzhan adnaky Türkmen Film Birleşiginiň filmi, elbetde Türkmenistanyň döwlet serhet gullugy bilen bile ýardam etmegini düşürdük. Filmin köp bölekleri serhet gullugyna degişli bolan yerlerde geçti. Annemeli bardy sorasym gelýär. Aslam annemeli durmuşda öýde şeýle bir şady ýani sahanna bir gowla şadym ýöne bir hiç kim bananmaýar ýöne. Ýöne filmlerde toğsan götürümle diýip alaly. Hatta 100 ýyl mäňçiler diýär. Gowul düňe bir ýeri ýokdur. Aslında bir hili näýlek diýen, ýowuz ýöne bir maşgalas üçin, çağlaryny goramaklyk üçin, şunýa zatlar üçin ýowuz görnýär. Aslında anne bilen öz häsiýeti filmden köpsinde. Şu filmde şonýa häsiýetde öden bir gyzyny bir ýat bir ýerine berjek bolup bermeden öňürti şoňa anyk göz ýetirjek bolýar. Ödem men görýän zatym anan ýany, görmeýän zatlarym üçin delil soraýan ýa. Şoň üçin bir wennäni 3 tany ilka birinji ýarş gurnaýa. Ine şunu sorajaktym. Annemeli ýalňyş Tehnologiýalar merkeziniň başlygy, ýol başlygy. Indi bu ýerde ýanky şeýler sahna bar, annemelen öz turganlar bar, okuwçylar bar. Turganlar bar. Indi şu ýerden gelýär, şol ýanky Tehnologiýalar merkeziniň öz aýratyn. Ýok, Tehnologiýalar merkeziniň hemme başlygy. Hemem şo ýanky sport merkezi bar, şo tehnologiýalar. Bar sport merkezi. Şoň indi biz ýanky filmde şonal etip goýduk. Şoň ýanky öýde hem sportsmen etip gorkozduk. Öýde hem ýanky samba görnüşiniň tälimçisi, hemme de şägirdleri. Indi diňe bir samba däl, başga aňarda fokus, soň başga da wit sportlar bar. Umuman şol şahamçaň, ýanky şol sport merkeziniň başlygy şol, ýanky şägirdler bolup gitdi etdik de.
düşünükli garaş o sport merkezi teknologiya merkezine degişli. Sizem yani siz zäle birinji Kinoda sevişde, hawa, ije bilen birinji sevişde de Uraz Murady, yani Wepany öz bir şähertlerin birilen düşükçä çykarýar. Bunu da vardı, çempion şäherdi bilen çykarýar. Hawa, bunu da yeňilýär. Yeňilýär. Soň sen ondan ötünç soraýan şeýlemi? Ya proje bermen soraýan, wagt bermen soraýan? Yok, ötünç soramak. Men ondan soň neme soraýan? Ýende bir mümkinçilikler ötüp bermen soraýan. Dostum üçin. Dostum üçin ýene bir mümkinçilik. Dostum üçin kinoda näile animeler bilen men öňden tanışýaly. Öňden tanışýaly edip görkezdik. Men gowy tanaýan. Atajan diýip sen üçin edýän zat diýip öňden tanaýan ýaly edip görkezdik. Iň kyn düşen sahna. Iň kyn düşen sahna elbetde ýankaly drama, gynançly ýerde bar. Ýaman men özüm emosional bolam soň bar, jore hakykyýalyk bolup durda. Şo reali. Men aslında öz doganmam ýok bolyn ýankaly. Jo doganım bilen uruşan sahnam bar. Şonu ýaman emosional özüm bar, ýaman ýerbet duýdum şonu da bar. Realny bolup duran ýa, men özümde dogan bolmandymy ýa bilemem. Özüm erkek doganım da o ikisi bilen birek bilen uruşmak ýankaly ýeňmeli, maksadym şonu ýeňmeli. Ýeňmesen biz utuksuz galsagam Gyz ýok. Gyz ýok. Olum men dostum. Ondan pastavlad edip bolany. Ondan o imünni şoma mepde de habar ýerde da şo sen doganyň o kiçilikden ýankaly özüm bilenden näri gözläp beren doganym da. Ýanky kiçilikden yetimler oýundan aýratalýarlar men gidýän. O da Ol ýöne yetimler oýundan galyp şo taýdan önüp ulalyp gidýär. Şo taýdan ösüp gidýär, men alyp gidýärler. Gören olduňuz. Iň kyn bolan sahna şo. Indi sözümüz guru bolmasyn. Edilýänki diýen bölegim, wa film şo bölegini tamaşa edelim. Ine şurada hakykatdan hem doganyň, çyndanam doganyň da sen bildiň de şurada. Mälim boldy. Indi ýönüme filmiň başynda sen ýaky gözläp bir öýe barýaňa, şonu men pikir etdim. Filmiň bir başy ýaky harwy kadrlar bilen başlansoň, olam sen bir öň bir belki gullukdaşyňdyr ýa belki öň size işläkden kärdeşiňdir zatdyr etdim diýjek bolýarym. El doganyňdyr etmedim. Ondan soň ýaky el ýalyk çykardyň ha. Onuň bärde başga sır bar dedim.
Onu ýa-ni ýatlamaly kadrlar gelip başlady. Doganyndyr düşündim. Edil ýa-ni ýetilmer öýü bar. Ana şonu düşündim men hakykatdan iki dogan şonu aýra düşündigine. Asıl film düşülüş pursady uzak wagt alýar. 6 ay, ýyllap düşülýän filmlerim bolýar. Ize golýan şol möhletyň içinde dowamında bir rejissor bilen düşünşmelik ýagdaýlar boldy. Pikiriňi gabat geldi. Yok, hiç ýel düşünşmedik ýagdaýlar. Arkaň düşünşýär. Düşünjeli oglanlar batyr. Düşünşýär. Indi filmdaky Estoniýa gidýän diýen ýarşy dogmy. Şu ýarş hakykatdan şol filmiň düşürüş pursatlaryna bolup geçdimi ýa aýratyn hakyky ýarşdan pursatlar bolup geçdi. Biz gidemedi hakyky ýarşa gitdik. Muman şo ýer düşüp beren pursatymyz şo taýda ýarş boldy Estoniýada. Hem kino düşürdük aňarda hem hakykatdan hem ýarşa gidip şonça medal alyp gaýtdyk. Orhan Murat hakykatdan birinji ýer alyp çempion boldy. Tugul gabat gelşine. Ve tugulama. Yaraglary erketmek. Öňden tanışmy. Yaraglary erketmek yok. Biz turganlaşdyk ha. 3 ay öňünçe, 3 aylap gatnap, öwrenip hakyky yani Türkmen edermen diýip spesna da. Şolar bilen bile turganlaşyp geçip, şolar näme etdi, näme hereket etdiň bolsa, näme iýen bolsa, hemme zadyny şolar bilen biledip Bolmaly ýaly. bolmaz ýaly taýinlandy. Gatwy. Diýje golýam hereketleriniz ýa-ni atış usullaryňyz köpsi hakyky görünýär diýje golýan. 3 ay turganlaşyk. Sizden wagtyňyz aldy. Şo harby kadrlara gatnaşan aktyorlar her bir ýerinden dogrymy? Indi ol siziň öz esas işiňizden daşarky ýagdaýlarda. Birinjidan esas işiňi gyra goýmaly bolýar. Düşünipli bol. Ýöne indi şo pursatda şo 3 aýyň dowamında nähili kynçylyklar boldy? Kynçylyklar. Yo, fizika hemme kynçylyklar biz öňem görüp berdi. Ýöne olonki ýa başga derece olan kynçylyklary elbetde hemmetinden geçdik. Ýani 3 ay diýmek köp zatda. 1 aýda ýa öwrenşdik. Gaýlan 2 aý fizika nemetmek kynna fizika öwrenşmek. Eýdegederlik turganlaşyp bilen öwrenşýän ýanky. Ýöne iň ünsärli ýanlar yani kel harwatyn otunda kinolarda da ýogsa da kinolarda da soň ünsär başladym sana ýara saklandy barmak yani basylýan krok bar şo basylýan ýerden hemije taşynda durmaly jeýle özüň barmagyň şeýle durmaly içine talmak şo gadagan şu barmagyň içine talmak gadagan mümkin. Aw indi howpsuzlyk ýagdaý ýöne daşary urt kinolaryny görüňde de gidip barýarlar. Şondan soň ünsär başladym ben şo. Yani içine bilmeýän salýan boldy 50-ge gaçmaýa. Aw, şeýdi öwretdiler bede. Soň ünsär başladym kinolaryň ähletinde hakykatdan hem şo içine jeýle saklandy. Taşynda durýar şu barmak. Şu barmak salmak gadagan. Diňe ulanjak wagtyň salýan. Alamak taşyndan. Gaty köpleri indi gaty köpleri bir iň gyzykly boljak sorag. Kämillige ýol film Sayk. Meni yıkıp bilen ol. Meni yıkıp Kamilu. Meni yıkıp bolun ol. Yıkıp bolun. Meni yıkıp bolun ol. Damarıma minçide. Tutup bilen o kıyınçılık. Orhan bilen bir ýerde duguşdyk. Hakykatdan öňden hem tanalýar, ýöne gurulşy oturup görem doktuk. Öňden hem tanalýar, birek-birekde. Şeýle mümkinçilik boldy, bir ýerde oturup içkin tanışdyk, hat gurulşdyk. Şondan soň men kelläme diýelen ok, onnaly nemet etmer, saat diýip ýanky soundtrack döretmerde. Oňdan näçe wagtdan soň kelläme ýanky pikir geldi. Biz film döredýär.
Birincisinde soundtrack Murat Molla yazdı. Ben sören oldum Murat Molla'nın Aydın Made. İkincisinde indi son kelläme öyle yazmalar. Indi bir vatan söýüjülükli yani hakykatdanam kino düşürüp oturýar biz jurnala şu temada. Kim gelýär şu taýk? Kim gelýär? Orada elbette. Bizim maksadımız şu filmde täze döretmek, täze sahnalar döretmek, öň bolmadyk zatlar döretmek, öň edilmedik zatlar etmek, şu ýurdumyzda şu görjek adamlar şu hakykatdan öň şu zat bolmadyk zat diýdirmek üçin hemme adetdik. Indi şu içine orada goşsam bolmadyk zat bolup durdy. Şu maksat bilen yazdım men orada. Orada dedim şeyle o adam ýaňmyr birinji trailer çykaýan wagtydy. Men ýok diýerim, edip garaşyp otyrdım. Aňsat bolýar diýmejegin bilýän erkek. Onda da diýeýin belki halar. Ondan şu birinji trailerini uğratdım. Şeyle soundtrack etmeli şuna. Ondan sen başarýan. Bidem ýankala edilhan düşündürdim. Biz şu taýda täze etdik. Täze edetimiz gelýär, östüretimiz gelýär ýurdumyzy. Senem razy bolsaň, sen goşsak, şolam täzelik. Sen üçin hem täzelik, biz üçin hem täzelik. Ýurdumyz üçin hem täzelik. Hiç kimem garaşmaýar senden şurada. Ondan trailer goý halady. Hakykatdan bizim ýurdumyzda öň edilmedik. Gowdat interesli boljagyny görnüp dur diýdi. Ýönem men goşmagyny, men goşulmaýyny diýdi şu tema diýdi. Şuda da goşulmaýyny men diýdi. Soň nädip ondan geldi aýdym. Ondan men bilemok. Menen zastawda aýdyp bolan. Ondan benim bolýar diýdim. Hiç diýen ýok diýdim. Şonu tema ýapyldy. Ertesi gün bir günde ýankaýdym, bir günde ýadylanaýdym. Bir günde ýadylanaýdym. Hiç ýeri ýalan söylemek ýok. Bir günde ýadylanaýdym. Ben toýda otyrdım o mahal, altynda uldalyna toý gidip dur. Sapşanya geldi. Açtım. Orat. Eýem şolaýdym ýalypdyr. Maňa uğratdy. Taýyn trek. Taýyn eýem bir günde ýatdyr diýen. Bilemok akşam ýatyp bilmez şo ýazman, bilemok ýa-da hakykatdan hem Gawat gelen bolmaly. Käwat gize ýatsak bolan ýatyp bilmem bir hil bir ilham gelip seni gyzyklap durýar. Şo gawat gelen bolmaly. Soň ýa-da hakykatdan hem gollaýyn netije geldi. Şey dip gollady bizi. Onu seretdim. Dur dinleyen gün gulama tutup şo taýda dinläp otyryn. Aýdym gidip dur demek tant edip duraňardy. Men onu dinläp otyryn. Kelli öşdi. Ýa-da hemme da öşdi. Muny dinläp otyryn. Bu gulak ýapdym. Soň men diýdi, ben çykdym da daşna çykdym da täze dinledim. Ýa-ni ýanky gidip otyrda men ýykyp bolanok. Öyle ýanky ala rosk ses bilen aýtdyr. Men ýykyp bolanok gidip otyrda o begenjek ben bilemok, gynanjak ben bilemok da o ýerinde begende, men biderek begende aýman ýanky berermi, bermezmi aýdym bilemok da. Gün ýazdım. Gayrat et. Prosto barlak gördüm bir diýme o diýdim da. Prosto barlak gördüm diýdi. Ondan ne? Bilemem, birden begenlere gelenler da. Çalacadan ýanky alak. Şo gelen aýdymam kino gitdi. Şo durşuna ýa soň täzelendimi? Ýa şolaýdy gitdi. Hiç da ýetken. Hiç da ýetgetme. Ýani ýanky Çyrnowy bar. Ýani uratdylar, onu professionallaşdyrdylar da onu. Filmiň ahyrky pursatlary bar. Sen dostuň üçin düşekçe çykkan. Şonu da ýamyatlap geçdik. Sen garşydaşyň doganyň dygbaryndaky SMS geldi. Sen onu ýa dogan hökmüni görüp otyrdyň, düşekçe çyksaňam. Ýöne ol seni garşydaş hasaplap otyrdy düşekçede. Ne diýjek bolýarym? Aslında şu iki dogany şeýdi filmiň ahyryna garpyşdyrmak kimin pikiri?
Men pikirim. O yankı şo kıyın düştü diýdim mä şo takna. Ha o. Şoňa garamazdan men pikirim. Ýa-ni söwüşli kadrlaryňyzda, sahtalaryňyzda köpsünde. Ýa-ni bir has ýokarrak bökken ýerleň we diýjek bolýan köpçülükde diýil ýanlar elbetde. Çyndyram uçjam, gara çyndyram bökkem käşül ýa-da daňýalarym kadiýen ýalar. Esasy berilýän soralaryň biri ýa-ni teň diýäniň hakykatdan hem ýa-ni özüň real jurnal uçulýanmy, ýa-ni pyrlanýanmy, ýa tros bilen aklan gerek näme zaty. Ýok. Adamlar şu hakykatdan hem şu pyrlanýar, oglanlar hakykatdan hem uçja depýär jurnalak oglanlar bilýänmi? Oň üçin kiçilikden we şuň içinde türgenleşip gelýär oglanlar. Şo zatlar etmek üçin ondan hedillik ýok, alyp etdiň. Şo kiçilikden eýäm şo zatlar gaýtalap, ýykylyp, bir ýeriň döwdürip, bir ýeriň agyryp, öwründüň zatlaryň netijesinde şo zatlar edýär. Köp adam ondan maýanam bolup biler, ondan ýanam bolup biler, bilemok ýanky ýa-da hat üýtgeşikler edende görýän ýanky bir üýtgeşikler etýän ol ýokman başlanýar da Van Damme awary, hindi kinolar awarly, biz hindi kinoda däl, Van Damme da biz türkmen. Şoň üçin hindileň hem awar ýok, Van Damme hem awar ýok. Biz öz türkmen öz edbilýän adam diýär, görkezýär. Şoňa boýsant bilýän boýsan ýa. Boýsant bilmeýänem ýanky alakatlar ýa. Men bilemok näme diýjegmi. Biz şu ýurdumda şu görýän adamlara hayran galyrmak üçin biz şolar biziň ýurdumyzda da edip bolýan eken jurnalakat diýmek üçin biz etdik şu zatlary. Ýanky kommentariýa ýazarmak üçin däl. Şoň üçin hiç kimiň habaram ýok. Van Damme habar ýok, indileňem habar ýok. Biz türkmen. Biz öýlet bilýän adam diýär, görkezýär. Indi filmiň utorana nokonuny goýan söz bar. Ganhor. Bu ganhor diýmegiň sebäbim ýa-ni ejen kakanda ýol helýärçiligiň uçuranyna şo sebäpden ol ýaş tenen sähäl urwak bolansa o ýadyna garan. Şol göz adam gözü ütkemeýär diýilýär-de. Şol bakış, şol göz Ahmedin şol gözü ýa-ni ýadyna galan bolýar. Şonuň soň şo ýerde görüp şonu tanap ganhor diýen söz bilen kino tarap ýapylýar. O diýmek näme? Aha. Diýde. Üçüncüsü gelýärmi? Öňe ýanky trailer goýýardyk. Men nira bardam kino açan çykýar. Men näme video post goýdum, aşanda nökman kino açan çykýar. Kamila ýol ikinji açan çykýar, Kamila ýol açan çykýar. Indi Kamila ýol kino hödürledi ha. Goýýardyk ha, bolny. Indi Kamila ýol 3-nji açan çykýar. Kamila ýol 3-nji açan çykýar. Eýem adamlar indi gidip başlady. Mysal üçin ikinji çykdy, 3-nji hem geljek ýalak boldy. Ýok, geljek ýalak da kino soňy şo geljek ýalak bolup turýar da. Neteret sözüňle ola geljek ýalak diýenme hakykatdan şo 1-2 dowamlylyk wagtda. Ikinji hem ýa-ni seň diýäniň bolýar. Onu menem diýip duruşwat diýjek bolýanym. Ganhor diýen sözle gutortanym. Indi şo ýerde seň doganyň indi kinoda meni ýa çaklama mesele. Meni ýa gözüme getirdim diýeli. Aralyşly pursatlar boljak ýaly filmiň dowamynda we soňunda da şoň bir hakykatdan bir näme bir bolmalsa da ene tasynyň şo wagt helakçylyga uçuramak diýilýär-de ýazgydynda bar eken diýilýär. Şoňa akyl ýetirip, şoňa düşünüp insany film şoňa gowluk bilen gutarajak. Ýani bu men prosta öz çaklamam. Üçüncü intriga edip gutarly film. Ýani asıl meýilleşdirilýärmi üçüncüsü? Edip bolsa. Diýme ganhor diýip gutarany orada ýydan alyp gitmeli. O da çekermi? Endile diýilä bolmazmy kadiýär. Ýakyn wagtda eder. Ýok, ýakyn wagtda eder. Bu gedek bir garaşdyrmasan gowy sebäbi gowzada kän garaşmasak gowy. Köp garaşylsa da çaý sowamak bilen bolýar. Şoň üçin gyzygyny bilen, puştoklar şu wagt gyzygyny bilen şu wagt şoň
täsirinden çykman durkalar üçüncüni hödürleseňiz hasam ýerine düşerim kädiýän. Indi kinodaki ýa-ni söwüşli sahnalaryňyz var. Şular durup geçeli. Adyna laýyk filmiň özüniň bir kino sunatynda täze filmlerimiň kämilleşi ananyny görýän. Diýje golýany uruşly söwüşli sahnalaryňyz var. Şo ýerde degýän urgular. Şeýle bir ýerine ýetirilýär. Hasam ýa-ni urulýan ýerler var. Şo taýda soňky söwüşiň var doganyňdan çykkan ýeriň. Şonu sen çykanyňdan ol sen garşyda hasaplaýan sen doganyny bilýän. Sen hiç garşylyk görkezden o. Çykanyň urýagyny şeýle bir degýär da sana. Aslında ikinci gede. Aşağıdan oraya şeyle. Onu da şonu ýalyp bir şeýle bir janly, şo urgu diýjek bolýar. Umuman Näil ýerine ýetirilýär? yo elbetde ýankalyk operatorskiy birinji operator dogry almaly. Ne misal diýeli gel. Tur. Ya urjak ka. Eretne. Men düşürjek bolsa, men şunda durmaly bolýar. Ene şeýle alıntaýda düşürüş urlar var da ene. Ne şeýle urýan. Awo, sen saprovażat edýän. Ana şonu da ýatan çykarma. Ana şonu de hakykatdan hem degýän ýalyk bolýar. Şunumy real ýankalyk. Bir mut oturmakan indi men barlak göreyim. Bol. Sen onda bu kamera işleme bolýar. Şeýle bar. Awa, ne şeýler. Men mutaşyn. Näme? Aç golup, aç golup. Yo, me ardyk aýa. Yo, urmaly, ýa-ni urmaly, ýa-ni kopdy urda şabyrgil. Bolýar birinjide içim urýan mysal ýa-ni içim urýan. Yo, kadram ýapmaly, şeýden kadram ýapýan. Aha. Urduň ne? Mesela. Awa. Çep tak, bilenmi? Şu ýetkelin durýan. Awa. Urdum. Urduň ne? Aha. İyi. Bundan beýle urýan. Ha, durun, täden, tamam. Urdum. Urduň. İbeýle. Eýle, awa. Ine şonu dogajat da. Gatrak. Gowurmy degäýdi. Ha? Gowurmy degäýdi. Gatrak. Sen go alyp barjy däl o. Yo, gow däl. Öwreşkille. Barjyny şey. O näme diýär onda başga? Bolýar, gitdi. 1 2 3. Bolly. Ýa-ni beli alyp görýärdi ýa. Daýyn ayak. Ayak var ramy. Ine ayakta etçek bolsaň näme? Şunu alsa. Şeýle bolsa. Kızım oturuyorum da aşağı şey mi Allah gittim bir kilek. Ne masal şeyin ön kayakta şeyle de. Ne? Şeyle. Awa. Ha, seni saklaya geliyor. Awa men saklaya. Hoppa. İnni sakladım. İlk. Hey. Ne? Tak deptim. Lo. Aha. İyi. Beyle gayet. Buna beyle de gayet ya. Hiç onda şeyle şu aptallan düşürtün. Şu tane degen ýalyk bolýar. Hakykatdan degen okkan. Normal mi? Ya haýsym ýaly kämillige ýol üçünjüm tomoşaçylar oň täsirini çykmaka tomoşaçylara ýeter diýen umydymyz var, tamamyz var. We şu üçünji bölümde seni ýene de baş gahrman hökmünde göresimiz gelýär. Köp sag ol, minnettar. Sag bolun çağıranyňa. Ja. Ne şey, gerek mi şu interview? Düşünmedim. Meni yıkıp bilen o. Meni yıkıp. Kemilu.